Türkmenistanyň dürli sebitlerini howpsuzlyk işgärleri orta mekteplerde okuwçylaryň smartfonlaryny barlaýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy şeýle barlyklaryň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri tarapyndan Balkan welaýatynyň käbir orta mekteplerine geçirilenini habar berýär. Garaşly Türkmen Nokat News neşri Aşgabatda we Daşowutda hem polisiýa uniformaly adamlaryň mekteplerde smartfon barlyklaryny geçirýänliklerini habar berýär. Türkmenistanyň mektep okuwçylarynyň telefonlarynyň barlanmagy geçen hepdäniň dowamyna batlany. Maglumaty görä Balkan welaýatynyň Türkmenmaş sebitine ýerleşýän 26-njy, 29-njy, 1-nji, 3-nji we 10-njy mekteplerine barlyk geçirildi. Balkandaky barlyklara polisiýa işgärleri bilen bir hatarda welaýat bilim bölüminiň işgärleri hem gatnaşýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy 16 sentýabrda Balkanda geçirilen barlyklaryň netijesinde VPN hyzmatlarynyň peýdalanyp internet ulgamyna baglanýan mektep okuwçylarynyň enatalaryna howpsuzlyk işgärleri tarapyndan haýbat atylanýyny habar berýär. Türkmen Nokat News neşri häkimetleriň mektep okuwçylarynyň telefonlaryna fiýaty maglumatlary we pornografiýa materiallaryny gözleýänliklerini habar berýär. Smartfony VPN ulanýan çağlar anyklanyp olaryň enatalary mahkama idaralarına çağırıldı. Olar öz çağrılarının edep terbiyesine jogapkärçiliksiz çemeleşmek daýyplanydy diýip Azatlyk radiosynyň çeşmeti maglumat berýär. Türkmen resmiýetleri mekteplerde geçirilen telefon barlyklaryny okuwçylaryň ahlak terbiyesini kämilleşdirmek aladalary bilen düşündirýärler. Balkan Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir mektep resmiýeti smartfonlaryň ýokary synyp mektep okuwçylarynyň ahlak terbiyesine yaramaz täsir edýänligini gurrun berdi. Balkanda bir mektep müdüriniň terbiýeçilik işleri boýunça orunmasary hususan ýokary synyp okuwçy ýaşgylaryň hemde oglanylaryň arasyna smartfonlaryň ýaşlaryň ahlak ötüşine yaramaz täsir edýänligini, munyň netijesinde soňky ýyllarda okuwçy gyzlaryň gaçyp ýer durmuşa çykýan halatlaryna we oglanylaryň internet ulgamy arkaly biji oýunlaryna gatnaşýan halatlaryna köp duş gelinýänligini gurrun berdi. Azatlyk radiosy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli mektep resmiýetiniň şahsy maglumatlaryny çap etmeýär. Türkmen resmiýetleri häkimetleriň smartfon barlyklaryny ahlak aladalary bilen düşündirmäge finansiýar. Ýöne Türkmen hökümeti ontudym ýyllar boýy internet ulgamyny berk çäklendirmekde tanqid edilýär. Diňe bir okuwçy ýaşlaryň arasyna däl eýsem häkimetler tutuş ýylan tarasyna dürli usullar bilen internet ulgamyny berk çäklendirmek ugruna aýratyn tagalla edýärler. Bir tarapdan häkimetler ýurdun howpsuzlyk edaralarynyň tehnik mümkinçiliklerini ýokarlandyryp ýylatyň internet ýetirliligini çäklendirmäge finansiýalar. Beýlek tarapdan dilden edilýän görkezmeler we gorkuzmalar bilen ýylaty internet ulgamyndan daşda saklamaga çalyşýarlar. Mundan öňe Azatlyk radiosynyň habarçylary howpsuzlyk gulluklarının işgärleriniň raýatlary VPN ulanmalyk barada kasam içmäge mejbur eden halatlarynyň hem bolanyny habar berdiler. Balkanda Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan mektep müdüriniň terbiýeçilik işleri boýunça orunmasary okuwçy ýaşlaryň smartfon ulanmagy bilen bagly öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirilmeýändigini aýdýar. Ýa-da 2020-nji ýylyň fevralyna dünýäde koronavirus epidemiýasynyň mewjud bolmagy başlandy ullary Türkmenistanyň öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedow çağalaryň ýetginjekleriň we dürli ýaşdaky adamlaryň köp wagtlaryny kompýuteryň, telefonyň we planşetiň başyna geçirmekleriniň adam taglygyna ziýan ýetirýändigini aýtdy. Şonu Berdimuhammedow ýaşlary täze tehnologiýalara derek milli oýunlara çekmäge, olary milli medeniýeti, dili, edebiýaty, tarihi we sportu söýdürmäge çağırypdy. Erkek oglunlaryň arasyna internetde humar oýnaýan ýa-da başga sport oýunlaryna pul goýan ýaşlar köpelýär diýip Balkanyň mektep müdüriniň terbiýeçilik işleri boýunça orunmasary Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Dünýäde koronavirus pandemiýasynyň başlan döwürlerinde smartfonlaryň we planşetlaryň adam taglygyna ýetirýän ziýanlary barada köpçülikde çykyş eden Berdimuhammedow aradan 2 ýyl soň 2022-nji ýylyň ýanwaryna goňşy Gazagystana turan halk gowdgalarynyň arasynda internet ulgamyna kudurly maglumat çeşmeleriniň Türkmenistanyna berk çäklendirilmegini howpsuzlyk ýolbaşçylaryndan berk talap etdi. Ýurtda ýylatyň internet ýetirligini giňeltmek wadaları bilen häkimet başyna geçen Gurbanguly Berdimuhammedow 2016-njy ýylda Serhesiz reportýorlar guramasynyň dünýäde azat metbuatyň ýagdaýy boýunça çap eden hasabatyna internetiň ganym düşmany gylan edildi. İnternet ulgamy boýunça edilýän gödäwçilik işleri talaba laýyk alınıp barylmady diýip Gurbanguly Berdimuhammedow 2020-nji ýylyň ýanwaryna geçen ýylyň jemlerine bagşlanyp geçirilen howpsuzlyk ýygynyny aýtdy. Bu internet ulgamyna kudurly maglumat çeşmelerini çäklendirmek işlerini kämilleşdirmegi howpsuzlyk ministrinden talap etdi. Türkmenistanyň häkimetleri ýyllar boýy sosial torlary, türli habar çeşmelerini çäklendirip gelýär. Şol bir wagtda ýurtda VPN ulgamlaryny çäklendirmek ugruna häkimetler tarapyndan ýygyderli tagalla edilýär. Galberse de smartfonlara VPN ýüklemek hyzmatlaryny hödürleýän telefon ustaları häkimetler tarapyndan ýygyderli izalanýar. Türkmenistanyň mart aýyna prezident çarşyp Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow häkimet başyna geçeli bäri ýurt häkimetleriniň VPN gödäwçiligi güýçlendi.
Türkmenistanyň ilaty onsuzam dünýäde iň haýal internet hyzmatlaryndan peýdalanmaly bolýarlar. Britaniýaly barlygçylar geçen ýyl geçiren barlyklaryna salgylanyp sentýabrda çap eden hasabatyna dünýäde iň haýal tizlikli internetiň Türkmenistanyň ilatyna hödürlenilýändigini anykladylar. Hasabata görä Türkmenistanyň internet tizligi bilen 5 gigabaytlyk kinony 15 sagatda indirip bolýar. Şeýle çäkli internet tizligi bilen Türkmenistanyň internet ulanjylarynyň multimedia maglumatlardan, suratlardan we video maglumatlardan peýdalanmak mümkinçiligi ymykly çäklendirilýär. Çağılaryň smartfonlaryny VPN taplan enatalary eger çağılar ýene-de bir gezek internete girse, olaryň işden kowuljakdygy, eger gerek bolsa, jinayet jogapkärçiligine çekiljekdigi duýduruldy. Bu barada dilhata alyndy diýip Balkanly Çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi.